أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين تدعون من دونه عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم Ol tori adamlar ike siz iddia etýäňiz ki şolardan nef'i yeter dip ol toriler ike innellezine ted'ûne min dunillah Allah'dan gayri min dunillah diýdi Allah'dan gayri min dunillah bolar. Ölü bolsun, diri bolsun. Yıkılanyň jensi her zatdan agaçdan bolsun, daşdan bolsun, demirden bolsun, kızıldan bolsun, her zatdan bolsun. Eşkal tapawut etmeýär. Min dunillah dua etken, ibadet edip özüne yıkılýanlaryňyz habar berin diýdi. İbadun emsalsiz ýaly bende olady diýe. Düşünün şeýdin diýe. Özüň taniýan, kudretyny da bilýän, hususiýetini de bilýän dämi? Allah diýe o da siz ýaly. Sen ne meni yarattym, olar da meni yarattym. Sen de hususiýetin, kudretyň nämetini bilýän, onu bilýän. Olaram siz ýaly diýe. İbadun bende diye. Bende diye hasım kadi emsalsiz ýaly. Bir ýaly, sen ýaly. Allah şunu ýa. Allah bir adam mehabbeti var, iradesi var, havasyna tabi bolýar. Akidesine bir sürü adamları mafawqy takat ve hususiyeti beşeri telakki etýär. O fakat öz tebahumi. Mustened be delil akli de, mustened be delil şer'i de, fakat tebahum. Ya havasyga alyp bol ya tebahum etýär şu jinem hali. Ve gene hiç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de o bir ýaly beşer hususiyeti beşeriyetinde ve li qurb ila Allah da başga. İbadun emsalukum siz ýaly bende. Hop çağırın diye. Fel yestecibu lekum icabet etsinne hastalarını bersinne diye. İn kuntum sadikin eğer iddiaňy ediňizde şoňa ýykylanda şo berýärmişken iddiaňyz sadyk bolsa Kur'anyň aýatyny şey. Eger iddiaňyzda sadyk bolsaňyz, dogry aýtýan bolsaňyz, hop çağırın icabet etsinne. Men bir bende Huda aýdymda hop Allah dua ediň diýen bir näçe dualan kabul bolmaýar. Allah dua ediňde ya duaňda müşkil var ya özüňde müşkil var. Ya eden duaň özüňe ziyan peýda eder Allah icabet etmeýär. Ya ihlas bilen dua etsen, ihlas bilen dua etsen, dua eden dadyn günah bolmasa hükmen duaň icabet bolýar. Icabet bolan şeklinde eger maslahat bolsa isnadadyň berýär. Maslahat bolmasa ondan gawyny berýär. Üçüncüsü ya sana Hudaý Taala bir şu dua sebep icabet bolup ýagşyny Hudaý Taala kıyamatga zahiret diýär. Mahlukdan dua eden adam varýam. İn yastafumuz zubabu la yastanqiduhu min da'fat talib matlub ma qadarullah hakka qadri. Hatta üstüne konan siňeği de gora bilmeýär. Sen näme aýkylýan diýär. Üstüne konan siňeği de gora bilmeýär. Bir adam merid bolup pes hala ýetse näme diýilýär? Haýkat ýagdaý pes siňeğini gora bilmeýär diýilýär. Könekle şey diýerdi ýaşy. Meridiyeti gaty pes bolany siňeğini hem gora bilmeýär diýilýär. Şeýtmanyň görmeýär. Şeýletmany, wezin gırpylatmanyň görmeýär. Siňe goýjak bolan şeýtmenler. Ve yastafumuz zubabu şeýle la yastanqiduhu da'fat talib. Hatta siňek bir zadyny alsa şolardan diýär. Şondan almanyň görmeýär hakkyn diýär. Zayıfat talib matlub şondan dilanem zayıf eciz, aklanna eciz, fikri tasavvuratta hewara munhat pes ki insan bol öňe şätte fikri taýdan, suluki taýdan tasavvurat şeýle aşak gaçypdyr ki gelmeli öňe ýak mahluka ýykylmaly. Belki özüne pesge. Ve o da zayıf eciz talep edenem diye. Hap dogry aýtýan bolsa, giýremden dogry aýtýan delil getir däsen. Bir mentegi gayri qabil red delil akli getir bami yok. Yok da delil. Ki bir mahluk ike özüň ýaly ma fawqy taqaty beşeri bir niruhaye hasy bab bolsun. Allah'ın verşi ýaly hemme kişini hem zaman görsün. Kulağı hem melade hem zaman muhtelif dilleri eştin.
Nusreti gaybden sana getiriyen olsun. Senin gaybden mırdatları def etiyen olsun. Şu hem mırdatın halıkı olsun. Bağımam için çizi. Kim beşer iddia, kafirlere mi iddia etmeye şimdi? Şer'i değil getiriyor Kur'an baştan ayak getiriyor. Bir Allah Teala müteveccih ve Allah'a sığın, Allah'a tevekkül et, Allah'tan dile. Allah'tan başka kömek verecek yoktur. Allah'tan başka zarar def edecek yoktur. Allah'tan başka halıkınız yoktur. Bir Allah'a yıkılın. Kur'an baştan ayak karşı. Başka zat yok. Elehum inni diye Huday Teala öğünüzçe de yok diye. Elehum erculu yemşune biha. Sure-i A'raf. Ayaşlar hatta ayağı var mı yörer yalış ondan. Em lehum eydi yaptışıyor biha eli var mı tutar yallı ya. Em lehum a'yun yubsiro biha görür yar gözleri var mı? Em lehum âdânun yesma'une biha kulak var mı iştir yani. O seninçe de yok ya. Yaxşı da bolsa dünyadan ötüptür hem mağdur ayrılıptır. Beçe delil onu gityen yıkılayan. Allah deydi mi demedi. Aklına aytayım, aklı selim de demiyor yani. Neyme deliller var yani? Derhal ki edeni işin şirk Allah'a nehyediptir. Kulidu şurkâkum hani şu şeriklerinin hemmesi çağırıyor Allah'ını çağırın. Thumme kiduni nâme keydi. Zarar vermek için nâme elinize o da edin. Ve la tunzir ma muhlet de vermen. Hani fevri yetirin. Bir zat bağlı. İnne veliyyallâhu'llezî nezzelel kitâbe huve yetevel. Menin velim, menin kömekçiyim, nasırım, hemme işi mutevellidi, vekilimdir Allah. Allah ki kitabını adil etti. Kitabı ki tevhidini adil etti. Resulü ki sallallahu aleyhi ve sellem tevhid bilen geçti, tevhide davet edip geçti. Ve huve yetevelle salihin. Salih adamların hemmenin kömekçisi, nasırı, mutevellidi Allah subhanehu ve teala'dır.